Şahsa durmuşy, pynhan durmuş bilen bagly maglumatlar köpçüligi paş etmeklik wada ber, yalan haýbatlar atmak, ýagny şantaj etmek, emläg ýok etmek haýbatyny atmak ýa-da işde başlygy tarapyndan dürli batyşlar bildirmek arkaly kimdir bir ýerine zyna ýakynlaşmasyna mejbur etmeklik nähil jogapkärçiligi de çykarýar. Hörmetli raýatlar, Türkmenistan Jinaýat kodeksiniň 135-nji maddasyna laýyklykda yalan haýbat atmak, ýagny şantaj etmek, emläg ýok etmek haýbatyny atmak arkaly işleýän ýerine ýa-da başga ýerde ýa-da özüne maddi ýa-da başga bir jehitden tabin bolan adamy zyna ýakynlaşmasyna, beçewadlygy ýa-da jins häsiýetindäki başga hereketler etmäge mejbur edin. İkileşeni möhletli döçü işlerini işletmek ya da ikileşeni möhletli adatlıktan mahrum etmek cezat verilendir. Bu etmişin edilen üçün jogapkärçiligi çekmekli üçün adamynyň 16 ýaşan hem de akylynyň düzgün bolmaklygy ýeterlidir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasyna laýyklykda döwletiň her bir raýatynyň öňüne jogapkärligi we şahsiýetiň erkin ösmek üçin şertleriň döredilmegi üçin edýänligi, raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegilmezligini, tebi we aýry başgalanmaz hukuklaryny goraýandygy barada belenen hakyna nyktamak bilen agdalan soralar boýunça hukuk kömegini almakly üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maksat berýär.